Ýanygy energetika serişlerine baý Türkmenistanyň ikinji iň iri gaz käni bolan Galkynyş ýatagynaky gazy kükürtden araslamak boýunça dethkanyň işgär sany günü-günden azalýar. Hususan da toplumyň araslanmadyk kükürt bölüminiň ençeme işgärleri dethkada adam saglygyna howp hawandyrýan iş şertleriniň arasyna saglyk aladalaryna salyglanyp öz islegleri boýunça işlerini terk edýänliklerini aýdýarlar. Azatlyk radiosynyň habarçysy soňky wagtlarda kükürt bölüminiň işgärleriniň arasyna ýürek keseli, öýkün keseli ýa-da aşgazyň keseli bilen keselläp hastahana yerleşdirilýän işgärleriň sanynyň köpelýändigini habar berýär. Keselleýän işdeşlerimiziň sany gün-günden köpelýär. İşgär sanymyz azalýar. Köp sanly işgärler araslanmadyk kükürdiň adam saglygyna uly ýetirýändigini bilip öz arzalary boýunça işden gidýär. Bu bizi oňaýsyz ýagdaýa salýar. Diýip dethkanyň bir hünärmeni anonim şertlerde Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Habarçymyz dethkanyň saglyk howpsuzlygy bilen bagly iş şertlerini içgini öwrenmek üçin bir näçe işgär bilen gurrundaş boldy. Olar iş howpsuzlygy kadrlarynyň talaplaryna laýyklykda özleriniň ýürüýte iş eşikleri bilen töleksiz üpjün edilmegini hemde aýlyklarynyň göterilmegini talap edýärler. Galkynyş gaz käni Mara welaýatynyň ýolutyn etrawyna ýerleşýär. Dethkada soňky aýlarda keselçilikden ejir çeken işçileriň käbirleri paýtagat Aşgabatyň hastahanalaryna baryp bejergi almagy makul hasaplanýarlar. Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen söhbetdeş bolan senagat işçileri Aşgabatyň bir hastahanasyna lukmanlaryň soňky wagtlarda Galkynyş gaz käniniň kükürt bölüminiň işgärleriniň arasyna öz keselhanalaryna baryp saglyk bejerigini alýan syrkawlaryň sanynyň ýokurlanýanyny tasdiklaýanlyklaryny aýdýarlar. Bir çalşykda işleýän işdeşim Aşgabatdaky bir ýürek damar keselleri boýunça hastahana gidip saglyk bejergisini kabul etdi. Biz hem onuň ýagdaýlaryny soramak üçin ýerinden bardyk. Lukmanlar soňky aýlarda Marynyň ýol etrawynyň Galkynyş gaz zawodyny ýarawsuzlaşyp keselhana gelýän hastalaryň kändigini aýdýarlar. Diýip bir işgär Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Galkynyş gaz känini özleşdirmegiň birinji tapgyrynyň çäklerini ozalky ýyllarda toplumyň düzümine 3 tany kükürtden arasalaýjy dethka gurulyp işe girdildi. Gazy kükürtden arasalýan birinji baş dethkada arasalaýjy toplumlaryň biri Birleşen Arap Emirlikleriniň Petrofac kompaniýasy tarapyndan beýlekisi Günorta Koreýanyň Hyundai kompaniýasy tarapyndan guruldy. Gazy kükürtden arasalýan ikinji baş dethkanyň arasalaýjy toplumlary Hytaýyň CNPC kompaniýasy tarapyndan guruldy. Yer astynyň çykarylýan gazy kükürtden arasalýan bu karhanalar Türkmen Gaz döwlet konserniniň Margaz çykaryş müdürliginiň düzümine girdildi. Türkmen medeniýetyne görä bir näçe ýyl mundan öňe Galkynyş gaz käni 1600 töwereg adamy iş bilen üpjün edýärdi. Ýöne soňky ýyllaryň dowamyna bu iri gaz ýatagyny özleşdirmek işleriniň ikinji tapgyryna badalga berildi. Türkmenistanyň öňe sürýän iri transmilli taslamalarynyň biri bolan Türkmenistan, Awganistan, Pakistan, Hindistan gaz geçirjisiniň Galkynyş gaz käninden gözbaş almagyna garaşlýar. Şeýle iri gaz käniniň Hytaý bilen Türkmenistan arada çekiljek 4-nji gaz geçirji şahasynyň esasy serişde binýadyna öwrülmegine garaşlýar. Galy berse-de Türkmen hökümeti Galkynyş känini özleşdirmegiň ikinji tapgyryny durmuşa geçirmek babatda Hytaýyň CNPC kompaniýasy bilen şertnama baglaşypdy. Gaz känini özleşdirmegiň ikinji tapgyrynyň 2022-nji ýylyň dowamyna tamamlanmagyna garaşlýar. Bu aralykda ýurdun energetika ulgamyna kötüşler barada habarlar çap edýän döwlet medeniýeti gaz känine kükürtden arasalaýjy dethkalarda zähmet çeken işçileriň iş şertleri we saglyk aladalary barada habar bermeýär. Biz ilki başda işe girenmizde ýürüýte eşikler bilen üpjün edildik. Olar gysga wagtyň içinde ýyrtylýar. Şonuň üçin öz aýlygyndan pul töläp ýürüýte eşik satyn almaly bolýar. Diňe ýürüýte iş eşigini näl, hem agyz borun örtüklerini hem öz hasabymyza satyn alýarlar. Diýip ýene bir senagat işçi Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrundaşlykda aýtdy. Türkmenistanyň hökümeti Galkynyş gaz käniniň trillionlarça kub metre barabar gaz gorlaryny ýurdun iň esasy baýlyklarynyň hataryna muhabatlandyrýar. Döwlet medeniýetyne görä Galkynyş gaz käni golaýnak ýataklar bilen bilelikde 27 trillion kub metr töwereg gaz gorlaryny özüne jemleýär. Bir adalyp barşymyza basym işgär galmaz. Biziň aýlyklarymyzy ýokurlandyrmaly. Ýürüýte egin eşik bermeli. Agyz borun örtüklerini edara üpjün etmeli. Çekilýän ziýan üçin aýlyklarymyzyň üstüne pul goşmaly. Diýip dethkanyň iş şertlerini getiren saglyk aladalaryndan şikaýet edýän ýerli hünärmenler Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrundaşlykda aýtdylar. Galkynyş gaz känine gazy kükürtden arasalýan dethkalaryň hataryna Türkmen medeniýetyne görä
Ýylda 800.000 tonna kukurdy kulkulayan we gaplayan gurnamalar bar. Türkmen medeniýeti ýerli kärhanalarda öndürilen kukurdyň daşary ýurtlara eksport edilýändigini habar berýär. Türkmenistanyň döwlet haryçy mal birjasynyň 25 oktýabrda geçiren sowda gelişiklerini ýerli telekeçi bahasy 1,1 million manada deň bolan kulkulenen tehnik kukurdyň 520 tonnasyny satyn alypdyr. Tom saýlaryna Türkmenistanyň döwlet birjasy kulkulenen kukurdyň tonnasyny $230 satdy. Bir gelişikde Gazakistanly bir telekeçi $4,16 million $20,000 tonna kukurt satyn aldy. Bu arada Türkmen medeniýeti Türkmenistanyň senagat deskalarynyň daşky gurşawy ýetirýän ziýanlary barada habar bermeýär. Türkmen häkimetleri Tirkegli yerli ýük uluglarynyň ýurdun çäginden çykmagyna çäkli mümkinçilik töretdiler. Mundan öň azatlyk türkmen resmiýetleriniň daşary ýurt ýük ulug sürüjülerinden tapawutlykda yerli sürüjülere ala tutýandygyny we olary uluglary bilen goňşy döwletlere geçmegine ruhsat bermeýändigi, seýlede bu sebäpli dören noktanyklar barada ençeme tapgyr habar beripdi. 29 oktýabrdan başlap türkmen ýük ulug sürüjülerini Tirkegleri bilen Gazakystan bilen ara çäkdäki Bektaş nokodundan geçmegine ruhsat berildi. Türkmen ýük uluglary häzirlikçe diňe bu nokotdan daşary goýup berilýär. Özbegistan bilen aradaky Farab gümrügi ozolkusyýaly biziň üçin heniden petikli. Dip ýagdaýlardan habarly yerli sürüjüleriň biri 31 oktýabrda gurrun berdi. Koronavirus pandemiýasynyň başyndan bäri ýurdun çäginde bu ýokunjyň hasaby alynmandygyny öňe sürýän türkmen häkimetleri munyň bilen baglylykda ozal girdilen käbir çäklendirmeleriň gowşadylmagy bilen 1 iýundan başlap daşary ýurt ýük uluglarynyň ýurdun çäginden tranzit geçmegine ygtyýar beripdiler. Emma türkmen tarapy yerli ýük sürüjülerini haritleri bilen goňşy döwletlere geçirmän munyň deregini diňe ýüklü tirkeglerini serhet nokodunyň golaýynda goýup, soňu bilen hem ony daşary ýurtda ýük uluglaryna goşup uğratmagyna ygtyýar beripdi. Azatlyk sol pursat yerli ýük sürüjüleriniň ala tutulmagy netijesinde olaryň beýlik uluglary bilen iýbaren tirkegleriniň köp halatlarda daýalanan ýagdaýda ýyzyna getirilýändigine hem nyktap geçipdi. Adatça bolşýaly türkmen häkimetleri we media teristleri ýokurda beýan edilen ýagdaýlar barada açaçan düşündürüş ýa maglumat bermeýärler. Türkiýanyň tanymal medeniýet wekillerinden Asly Pamir syýahatdan öýüne gaýdyp baranda jaýynyň talananlygyny bilip galdy. Onuň oğurlukda guman edilýän täze şäheri Türkmenistanyň raýaty gaçyp gidipdir. Bu arada 30 oktýabrda Türkmet Bowaty habar berdi. Dünýäwi jemgyýetçilik gatlyklарynda tanymal şahsiýetleriň biri Asly Pamir daşary ýurt leýanany öý işlerini ýerine ýetirmek we hojalykda kömek etmek üçin hakyna tutupdyr we soň daşary ýurda gidipdir. Ol syýahatdan öýüne gaýdyp gelende işärini tapman gaty gen galypdyr. Bu arada Sow telekanaly habar berdi. Habarda denanyň öý kömekçisiniň öýde dälligini üstesine de käbir zatlaryň ýokdugyny anyklandygy aýdylýar. Pamir öýündäki bulaşyklygy görüp, desine öýüni we zatlaryny barlap başlapdyr we $10,000 şeýlede $10,000 bahaly 2 tane sumkasynyň ýokdugyna göz ýetiripdir diýen diňe polisiýa bölüminde bolup geçen zatlaryň hemmesine düşünüp galypdyr. Dilip maglumat aýdylýar we Bektaş polisiýasynyň desine deriňe we girişenligi ma'lum edilýär. Polisiýa orlukda guman edilýän denanyň Türkmenistanyň raýatydygyny tasdiklady. İstanbul'un polisiýasyndy oğurluk etmekde guman edilýän Türkmenistanly denany gözleýär, onuň telefonlarynyň öçürilenligi aýdylýar. Türkmenistanyň raýatynyň şahsiýeti köpçülüge ma'lum edilmedi. Türkiýanyň Sabah gazetinde bolan wakanyň käbir jekmejekleri habar berildi. Näşriň maglumatyna görä Asly Pamir'in Istanbul'un Arnavutköy ýerinde ýerleşýän öýüniň hojalygy işleri üçin hakna tutulan denanyň adynyň inisiallary MN diýilip görkezilýär. Denan daşary ýurtdan öýüne gelende öý işleri üçin hakna tutan MN adly Türkmenistanyň raýatynyň getirim bolanlygyny we onuň telefonunyň öçürilenligini bilip, muňa ynanyp bilmedi. Telefonuny jaň edende ol öçürilipdir. Soňul desine Arnavutköy polisiýa merkezine oğurluk barada habar berdi. Bu ýagdaý polisiýany çäre görmäge mejbur etdi diýip neşir ýazdy.
Polisiýa jinayatyň bolan ýerini gözden geçirenden soň MN inisially denany tutsak etmek üçin operasiýa başlady. Türkmenistanyň raýatlarynyň gatnaşmagyndaky jinaýatçylykly ýagdaýlar barada Türk medeniýetinde ýygy-ýygydan habarlar peýda bolýar. Türkiýanyň medeniýetinde çap bolýan maglumatlarda Türkmenistanyň raýatlarynyň talançylyk, neşe gaçakçylygy, zorluk, adam öldürmek ýaly jinaýatlara baş goşanlygy we öz janyna kast edenligi barada ençemegede habar berildi. Türkmenistanyň medeniýeti türkmen raýatlarynyň daşary ýurtlardaky ýagdaýy barada habarlary çap etmeýär. Türkiýede adamdan yüzlerçe müň türkmen raýaty ýaşaýar. Olaryň köpüsi dähmet migrantlary bolup, ýurtda bir kanun galýarlar. Ýa-ni ýakynda Türkmenistanyň häkimetleri Türkiýanyň hökümetinden 15 ýyllap hereket eden wizasyz gatnaw düzgünniň türkmen raýatlary üçin ýatyrylmagyny haýyş etdi. Emma türkmen hökümeti öz ýylatynyň migrasiýa gerimini görkezýän resmi sanlary çap etmekden saklanýar. Sentýabr aýynda Türkiýe türkmen tarapynyň haýyşyny kanagatlandyryp Türkmenistanyň raýatlary üçin wiza düzgünni girdi.